merdem geç. Aşk başa uranna uçmajak bolsaň. Asmandan geç, ganatdan geç, perden geç. Göroglu da esrap, göçmejek bolsaň, Ağa Yunus, periden geç, hürden geç. Garadaşdan gaýtma, okda yatylsaň, bal bilen ýağ bolgun, ile gatylsaň. Bina gallar, insap bilen akyllan, hazinaňda altyndan geç, zerden geç. Bir ýanyna Hudaý bar, bir ýanyna şeytan. Aralykda 5 gün kılar sen seyran. Watana il olsa yetmese peydan, peydadan geç, hayırdan geç, şerden geç. Toyda arlap, damak yırtar pul sesi, degirmen yürüder, höküm hemlesi, dögürgünü, hov pawanan pillesi, sen gerçeksen, arslan olup serden geç. Sapar Murat, götür ýylyň derdini, il depesine götürmeýär her kimi. Ömrüň verdin, sen ýene de bergili, bu dünýäde merdem ýaşa, merdem geç.